رغم كيد العدا رغم كل النقم سوف نسعى إلى أن تعم النعم سوف نرنو إلى رفع كل الهمم بالمسير للعلا ومناجاة القمم فلنقم كلنا بالدواء والقلم كلنا عفو على من يصارع السقم فلنواصل المسير نحو غاية أهم ونكون حقا خير أمة بين الأمم سوف نبقى هنا كي يزول الألم. Bir mesele var indi. Enata qyýdyny berjekden qyýd oglan men barjakka diýe. Kan molýaşy. Bismillah. Enataň wezifeti bu qyýd oglana özleri ya başga bir gowy dile war adam, dile war denanany düşündirmeli ýa qyýd oglana. Can qyýdym, can mallym. Dünýe diýäniň bütüsüldir. Dünýe diýäniň şejeredir. Sen gözüň imanyň ahiratyňa tik. İnşallah utarsyň zat diýip düşündirmeli. İzdivaçdan maksat şidir, biciredir. Yan kaydılan zatları düşündüramal. Yine de bolmaz deyip dursa, Hazreti Ebu Hanife aydiptir. La yücbiru veliyun baligaten. Hiçbir ene, hiçbir dede, hiçbir ağa qyzynyň ballysyn golun toglap, äre berip bilmez deyipdir. Zorlap, izdivaç jüftlep bolmaz deyipdir. Ondan çüreyim, Peygamber canın bir aydan sözü var. La yunkahul bikru hatta tüste'zen. Ahracahul a'imme. Qyýd oglandan ijaza almany zor bilen jüftlep bolmaz diýipdir. Munda ýaxşy enatala agly eşitip galyň. Boynumuzda galmasyn ýetirmeli mesele. Bir küşdäne de tawsiye munda aýdyp inşallah tamam eder. Ey öýlenen dostlar. İzdivaç eden ayallyk olla. Yüzük takıptır, namzet bolupdyr, ýalyk takılıpdyr, ayallyk olla. Hudaý üçin isteýän, ýaňda aýdyp geçdik. Türkmen aýdyp geçipdir ahim, ýorgonuňa göre aýak uzat diýipdirler. Sen adamyňy kıssama, Hudaý üçin agrama salma. Bukçala näme gerek, kesdik ber. Falan zat näme gerek, sen ne getirme, men ne getirmeýin. Sen aýt, men aýdyn. Döwrümdäki etmeseli etmesin. Qyýyn görseli qyýyn görsin. Sen Hudaý üçin et şonu. Ýanyňdakyle qyýyn görse görsin, onda da üte utarsyň. Bir de eşitdirip otyr. Neçe ýeňildin adamyňa kan agram salma. İkilenji, ey ayallyk olla, ey dostlar. İzdivaç kök gelse, ene taňyz basmyrak maslahaty bilen ýaňy geçdi görüňler. Zindigi jur boldy dämi? Ay öýlenmegiň, äre barmagyň, öýlenmek, birilin jüftlenmek muşkilaty kan ahirim diýip günüň güýmeme näme üçin ýaňy ne kadar sogaby geçdi, diniň ýarty bitdiýär diýdi. Bir. İkilenjisi de şu dünýede muşkilatla bilim derejaty ahiretdir. Meger bitaý hemişelik jaýmy, sen hiç muşkilat boýnalmany, hatirjeme jemmolip, gülüp laqqylap ýaşap gezjek bolýan zatmy şu dünýede şa. Yok, zindigiň barşyna göre Peygamber janyň sünnetimişdik diýip de izdivaçyň urny bol. Dünýäň kellagyrlary ahiret derejäň ahim. Dünýäň gynçylyklary ahiret derejäň ahim. Sen musulman meger arzuň ýokmy? Dünýeden geçmäkäň jenneti görüp geçeýin diýip. Qysgaç hikaýa aýdyn. İzdivaç erepti ýok, eme imanly adamyň gurrüňi. Peygamber jan bir jeňde kafirlaryň eteginde bireme horlanan jeňinde Peygamber janyň mübarek dişi gaçyp ýaňygy ganap, maňraýy ganap, hewr horlyk çeken bir jeňinde ahir zordan ýykylanda dagda ýykyl ýokary galyp sagaman galan bir jeňinde kan sahabala şehit bolupdyr. Ahir deminne oty gala Peygamber jan aýdypdyr sahabalaryň birine barın diýipdir Sa'd ibn Rabi' diýen sahabamy görseň şehit bolupdyrmy bamy? Ýa-ni sahaby ýortyp şehitleň arasyny gözläberdir. Görse Sa'd ýa-ni Peygamber janyň aýdan sahabasy ýatanmışdyk, jany barmışdyk. 70-80 yerine yara barmışdyk. Barip görse jany ba, ey Sa'd ibn Rabi' diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana salam aýtdy.
والنامي يغضي سن نفسن فاردي من شو خبر ثنا يتريان نبتر. سعد بن الربيع آخر قدم لرمشتك وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام. رسول الله سلام ملثم نبتر. رسول الله من تربتن أيت آخر دمم ده وجنة إيثيريا برنما شناش محل دادوتي نب اشتراغ ديبتر. منا رسول الله اشترر ديبتر. إما أوان داك آدم لرد برد جارتشك اشتر. Eger canlar sağ olup da te ülyen şäle Peygamber canı saklamany kafirliň elini berasala kıyamatda tutulacaktırlar. Te ahirki kanlar dökülýän şäş men ýatşmaýaly Peygamber canı kafirlere beramasalla dip minni owamy eşitdirersiň. Meňa jennetiň isi burnuma gelýär dip de can mertdir. Gelip de Peygamber canı şu habary ýetiripdir. Bir imanly adam, bir imanly aýal bolan bu zatlar ýadyndan çykarmaly boldy minni. آخر دمني ورجنة إيش برنا قلب كيف دبر بي وفاني دنيا دم راحت بولم ديب كش كتشان ياتن شخرمل والله يا فقط توي ديالري ازدواج ديالري زندگين هم شون داشنا مشتك برنات الرسم رسوم مشتك بويدشلرن عرفنا ور بركون قول الشك مشتك فلان هاي وهاي geçirmek يا إنك زندگي شو والله ما إيمان الله آدم ينشنا كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحلو النغم موطني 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 ذا الهباء موطني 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 يا أنا رغم كيد العدا رغم كل النقم سوف نسعى إلى أن تعم النعم سوف نرنو إلى رفع كل الهمم بالمسير للعلا ومناجاة القمم فلنقم كلنا بالدواء والقلم كلنا عفو على من يصارع السقم فلنواصل المسير نحو غاية أهم ونكون حقا خير أمة بين الأمم سوف نبقى هنا كي يزول الألم